Halkın garaşy oturan şowhun haçan çykýar? Halkın garaşyp oturan şowhuny aýyň 20-sine, şol aýyň 20-sine agşam 8-de Isleç TV'de şeýle-de meň resmi YouTube kanalyma ýüklenýär. Nesip bolsa garaşak işiňizi sünlik. Garaşlaryňa diýjek şowdur. Görhekmän bol. Okman. Bale. Hemmeňize salam. Azaçyk wagtdan Amal şowhunyň ikinji sany size ödürleýän. Nesip bolsa. Bu video bolsa biziň taýýarlygymyz. Dalalmalyk. Şeýle rekord ýa. Öýdagymdan almak götürýär. Eknek manýerden öýkeleme iş etmän iýlenipdirler. Hana Nesip bolsa siz için Amal şowhunyň ikinji sany gelýär. Ýa-haranan çagy. Beýdip hiç açan işläp görmedim diýe. Emme taýýarlyk şuň diýilmalyk inhana kleykalarymyzy gyrkyp başladyk. Sebäbi ertir ýazgymyzda inha güýçli depkinne taýýarlyk gidýär. Bu banaryň ýüzünde ýakyna kleykalar ýemlenmeli. Şu dadyň adyny bilemok. Bırak çykda. Bir sagda oturup bejerildi. Bolsa düzütip biläýdiler, bolmasa giýje ýar nerden satyn aljak. Ertir ýerdene hemme zat taýýar bolmaly nesip bolsa. Taýýarlygymyzda daňdan üçdedeýin. Gıcak. Şowda söýýärmi bähleşigen bady onuň barlap gördük düzüp boljak ekeni. Hemme video bärik sygmady dowamy innik videoda. Han getir oynamaňydy. Şuat nira var ýan bilýäňizmi? Wijan dol görüm. Salam bolmaýan daýlaňyz. Salam, gowy. Amal şowhun Isleç TV'de haçan oýlatdy? Amal şowhun Isleç TV'de 20-nji noýabrda Türkmenistan wagty bilen agşam 8-de ýüklenýär. Nesip bolsa garaşak. Emeňi tomaşa edeniňizde diýjek gepleşikdigine inanýan. Nesip bolsa niksanlarym ondan hakykly bolar. Nesip bolsa siz bilýärdiňizmi Isleç TV kartoçkalaryna sowgatlar bar? Eşitdim. Ýakynda öz öýümizde Isleç TV'ni skaçat etdik. Size de maslahat berýän Isleç TV'ni öz öýleriňizde skaçat edin. Ha, iksan maşin we hawajinik elektronik ogurnan tema sowgatlar. Olar näden arkasynda kartoçkan alýaňyz, ýükleýäňiz, arkasynda pozulýanjy zatsa, şol pozulýaňyz. Indik şowlarda näkil gyzykly zatlara paýlaşyp bilýäňizmi? İlkinji şowumyň açylyşyna hemme ýyldızlar çağırıp açylyş etdik. Hemme tomaşa edýänsiňiz bütün halkymyz bu gezekki birinji sanyna bolsa geçenki meňzemeýän täze goşdyk. Ýagny konkurslar goşdyk, gyzyklyk bar. Onu aýdyp oturmaýyn 20-sine kun galy özüňizem görersiňiz. Innikde goşdyk täzelik. Men goý ol sır bolup garsyn. Häzir aýsam gyzykly bolar. Ona garaşa Nesip bolsa Isleç TV'de Amal şowhunyň ikinji sanyny tomaşa etip berersiňiz. Jaň edilenle elin ala ayağım. Ne oldu? Şu an TikTok açtamam, Instagram açtamam böyle eldars ağrım kuzlardan iç yani. Ya biz şu aydımçılara paylap yok. Yine spisikte var o da. Ne bir çık göreyim şunu yum ho. Hiç. Ha zara itip mi ha? Eldars oğuzı. Yardı. Ne ettin? O ve? Yine sen dinleyicilerine ne mi diyen? Men dinleyicilerime ikisi daha da hiç kıysaz. Tuğulum yurdumuzda toylumuz köp. Yine bir taraflık bayram ettik gelýär. Täze bayram ettik gelýär sapar. O. Her biriniz saçaňyzy eldars suwlar bedap dursun. Bana ýene bir kanaja goýarsyň. 10 blok verecek sana. 10 blok. 10 blok. Ay sana önemli yok edin ama lama. Yok verecek. Yok böyle şu bak vereyim. Besir dağın qarani, besir bağın qarani, qarrıtıp bizi qarani, sen qarrama eşe can, yok qarrama eşe can, can kerem yok qarrama. Hakikaten şeyli esretli zamanani, şeyli bağıtlı devri, bahtiyar ömrü peşkeş eden, mehriban, kahraman, arkadarlı kahraman derdarmıdın, ahlakı var, ömürler uzak olsun, canlar sağ olsun, belen başları aman olsun, Kıyımcan, bu vatanlarda hemişe halkımıza, kahraman, arkadar, kahraman derdarmıda hizmet edip, iyilik bunu alkışlanıp yaşamak yetiyip etsin. Kahraman adamları hemme köp sağ olun, Tanrı yaratlasın. Allah sen hemme ağzımda toy olsun, iki dünyada abat olsun. Şuurları bir de peşkeş verin. Oğul Huday'dan sonra kahraman arkadamı, kahraman dedamı. Öde adımdan tüysür ömürür başkalarından alın. Köp sağ olsun, maydiyen. Canlı başladık, tutulmuş şehrimden oğazalım. Arkadağa şokrak, arkadağa dedamı şokrak. Canlı sağ olsun. Öpten var Cimcan.
Köp sağ olun. Tanrı'ya devletini dartsın. Köp sağ Inni olun. ştayda adamlar. Yani men 1500 man pulu bermediğim için toy yetime gelip dedi. Pergaçan hava yank pulluydu ağam qovşur dedi. Şoň üçin häzir men pulu qovşuryan. Kursdaşlary, klassdaşlary, muallimler jem bolýança ikije sorak berjek. Kim birinci jogap berse, şoňa da sowgadyny berjek. Hemmemize Ceyhun ağamızın ejesi. Ceyhun ağamızın ejesi. Mehriban Kâban. Men kaptyorsum nerede? Oğul Cemal Ece. Ine 1500 man pul bayrağı var, yekece sorağı var. Adamlar ünseren. Nur Cemal yenecemede hemmemiz tanıyaz. Sorağı şeyle. Kim de kim, gelinecemiz dünya iğnenine bir molla gelip adan çekip üçledik. Senin adın Nur Cemal, senin adın Nur Cemal, senin adın Nur Cemal hep attak gidiyor. Enni sorak şeyle, şol gelip attak giden mollan doğulan onu kim biliyor? Doğulan günden kaç Bana para? cevap vermem, 500 man bayrağı var şu. Häzir men bir kısan jogap alyp gaýtýan. Bana cevap. Ha? Siyasi. Oh. Bir montinle täzelik tapdym. Men Nur Cemal'ın en ulu doğunu. Nur Cemal'a molla takan yok. Men taktım adı Nur Cemal doğunum olsun diye. Şol adan çek giden molla, sen adan çeken nereden erkek? Adan çekin mollan Şol- tanam yok. Adan çeken Hudaya şükür tanımayanına beğendim şu an bir otumun meşrumat gidiyordu. Ova sebep o devir bizler yaş mollalar katıgı tanap durmandık. Onu gelince giyin molun pulu bizim önünde galiye şirketen ak. Adamlar biz pulu veremdik. Ama bizim netimizden şu vermezdik. Davaramızı devam edeceğiz. Gelin. Avraylı bol inşallah Allah avraydan düşürmesin. Şimdi bir mutlu inşallah halkımıza, vatanımıza, arkadaşlar, ferdarımıza hizmet et Allah'can. Doğrudan her kapıda maktıktan fikreş duralım. Ben de Türk'ten toylarım Allah'can dedim. Ağladın sen, yaşın döküp, hadi vurdun demedin. Ağlamasın, yarışmaya yıldırsın. Otur içmin, ay dengire kenikleri ağraya uğraydı. Baş üstüne ağam. Sağ ol, maksat çatayım apayım da toy vaktırsın ağam. Alacan, Müslüman toy, cahil toy ağamcan, mutlu olsun alacan. Sağ ol. Yine kirliyoruz, ev toyları iş müessir etsin ağam. El sarpalı. Aklım geçen günlerim, sana varken günlerim. Gitti ver. Aklım geçen günlerim, sana varken günlerim. Yapsam sevseydim, gelirim derdim de. Yapsam sevseydim, gelirim derdim. Haydi.